Salam, mehriban doganlar, dostlar, ýaşlar, kanalyma geleniňiz üçin sag bolun. Mehribanlar, kyfal balygyny üýde, aşgananyň hapalamany näme hili arasalamaly bilmek isleýän bolsaňyz, onda videomy başdan aýak seredin. Mehriban tomaşaçylarym, eger meniň videolarym size dogrudanam peýdaly bolýan bolsa, onu like goýmagy hemde teswirlerde öz pikirleriňizi ýazmagy unutmaň. Şeýleňiz öz dostlaryňyz bilenem paýlaşdyňyz bolar. Videonyň aşagynaky gyzylja haty ýa-da jaňjagaza bassaňyz bolsa, meniň kanalymyň agzasy bolarsyňyz, hemde meniň goýan videolarym ilki siziň lentaňyza çykar. Indi bolsa balygyň arasalamışy barada, kifal balygy tagamly hemde arasalamasy ansat balyklaryň biridir. İlki bilen balygyň yüzgüçlerini aşgana gaýtysynyň kömegi bilen şeýdip kesip çyksaňyz gawy bolar. Sonra bolsa tiňesini baş töwerege sıçrama ýaly emay bilen aýrybermeli. Tiňesini aýyrmak üçin kiçirek bıçak amatly bolýar. Balygyň guýruk tarapyndan kirletine tarap bıçagy gyýarak tutup süýkä bermeli. Egerde balygyň tiňleri daş töwerege bitir sıçrayan bolsa, onda balygy plastiki torbanyň içine salyp tiňlerini aýyrsaňyzam bolar. Şeýdip balygyň ähli ýerlerini ýekeje de teňe galmaz ýaly gowy edip arasalamaly. Tiňesini arasalap bolanyňdan soňra daşyny gowy edip ýuwup, gaýtadan bir gözden geçirmeli. Soňra bolsa balygyň içine dökmeli.
Ne şiirinden başlap balığın diňe dersi kesiler ýaly, içine geçmedi ýaly sertaplyk bilen kesmeli. Sonra bolsa içini arasala vermeli. Ine şu ýerine bolsa balygyň jabralar ýerleşýär. Olaram aýyrmaly. Jabralary balygyň dem alyş organydyr. Kiçik okuwçy wagtymyz biologiýadan balyklar barada geçen temamyz şuň kıyalyk ýadymda. Elbetde mugallimimiz gowy edip gyzykly edip görünmerendir. Şonuň üçin ýadymda galandyr. Ne balygy arasalap boldum. Ne gowy edip ýuwaýmak galýa. Mehribanlar, bu video siziň üçin peýdaly bolandyr diýip umyt edýärin. Tirediňiz üçin köp sag bolun. Inniki videolarymda saglyk bilen görüşmegi dilek edip, siziň bilen hoşlaşýaryn. Goýy beýik bir bar siziň her biriňizi öz penatyna aman saklasyn.